Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Elhamdülillahi adede halqih ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ala abdike ve nurike imamil muttakin seyyidil murselin şefi'il muznibin سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم Beýik Allah tebaraka we teala hemmäňiziň taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin mähebbetliňiz, haýyr-dogalaryňyz gijäň ýarynda gyzgyn howada Allah Taalaň razyçylygy Resulullah aleýhissalatu wesselamyň süýji ýaşaýşy we almaly dersleri eşderis we bähbitleneris diýip şirket etmegiňiz Hudaý Tagala lutfu keremi bile kabul edip-de dünýä we ahyratyňyzy abat etsin inşallah. Nimet diýenleri ösüp duka, ýörüp duka gadryn bilmek gerekdir. Nygmat ötensoň, nygmat geçensoň ah-wahyň peýdasy ýokdur. Emma bir gijeki Resulullah aleýhissalatu wesselamyň ýaşaýşy we bir gijeki pygambarymyza geljek bir süri mesihiler we ondan almaly iki ulkan ders, deslapky ders, Ynsan, hususan-da musulman dünýeden bähbitlener, emma dünýäni ýüregine salsa, ýagny dünýä ynsan yşkyny berse, mähebbetini berse, adam gaty hor bolar, hem dünýesinde, hem ahyratynda. Eý jemaatlar, inşallah işde gürrüňine gireris. Bi şi üýşmeleň arasynda gürrüň bolyp, hä, bi ders aldyk diýip goýanyň bilen-de bi hal bolmaýar. Oglan-uşaga terbiýet berip başlamaly. Inşallah işde gürrüňine gireris. Şu dünýe ýürege salara ärzeşi ýok. Bir keşti, bir taýmyl, Bir gämi suwuň üstünden gitýär ýerek, suwuň aňyrsyna barýan maksadyna gaşyn. Hop derýa bir suw gerek-da. Emme bä bu suw gowy zat diýip şu gämini taýmyly keştini deşseň bolarmy? Deşseň bolmar-a, gark bolar-a munda keşti. Ol gämi, o taýmyl gark bolar suwuň içinde. Dünýede şihilli gerek ahyrete gaşyn geçip gitmäne, iýme gerek, içme gerek, öý gerek, jaý gerek. Emme bä bu zatly gowy zat diýipde ýüregiň deşipde ýüregiňden jaý berseň, dünýede gark bolyp galar, bir toparly gark bolupda dünýeden geçip gitişileri ýaly. Ine bu bir ulkan almaly ders. Ikilenji gürrüňde inşallah bir gysgaja mesihilere berip bermeli jogap ki Hazreti Isa Ruhullah ala nebina we aleyhissalatu vesselam barada gaty iştiba düşüp, zalalata düşüp, kufurlykda ýaşap berişlerini. Bir wagt öňüňizden düşse, öňüňizden çyksa, Ýa bir soraglar umumy diýen bir soraglary bar mesihileň islam näme jogap berýä diýen bir gürrüňleri bar inşallah onda bir muhtaserje formasyna umumy millet sowatly sowatsyz düşüner ýaly hyzmatyňyza ýetirerin inşallah. Ketebe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila Najran kitaban. أما بعد فإني أدعوكم إلى عبادة الله عز وجل من عبادة العباد وأدعوكم إلى ولاية الله عز وجل من ولاية العباد فإن أبيتم فالجزية فإن آبيتم آذنتكم بالحرب والسلام Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mekge-i Mükerremeden 250-300 kilometr fasylaly bir ýedi-sekiz gün wagt boljak bir Nejran diýen bir ýurt 70-80 obamyş özleri-de. Bir uzak dere bolmaly daş, Jergelanyň dereleri ýaly. 70-80 obamyş şolar. Hemmesi ýa köpüsi mesihimişdikler. Mesihiýetde Isa pygamber barada ahyrky pygamber Isa pygamber diýip-de, hulasa mesihi, mesihiýet, nesraniýet eşidýänsiňiz, bilýänsiňiz, mesihidenmişdikler. On pygamberimiz aleyhissalatu vesselam olara name ýazypdyr. Adamlara gul bolanyňyzdan, adamlary eňleniňizden Allah eňleýliň. Adamlaň hökmi ýörimeden Allaň hökmüni ýörideýliň ýeriň ýüzünde. Islama gaşyn giriň. Eger boýun almasaňyz, girmeseňiz, jizýe perdaht ediň. Bir mukdar mal perdaht etmeli islama, tä islamyň döwletiniň etegindediginiz sabyt bolar ýaly. Ol mal-da dökmejek bolsaňyz, bermejek bolsaňyz, musulman-da bolmasaňyz, jeň etmäge teýýar boluň. Wessalam diýip-de Pygamberimiz name ýazypdyr. Nama Najranyň başlyklaryna barypdyr. Oňam ulakan-ulakan ýaşululary barmyş, namany kökezipdirler. Hemmesi maslahatda aýdypdyrlar, Eger dünýe barada maslahatlaşsaň, nazar maslahat bererdik. Emme ahyryzaman pygambary diýip aýdýan bolsa, tarap bir pygambar adam bolsa, biz oňa nazar berjek däl, näme diýjegimiz bilemizak diýipdirler. Ahyr maslahat şuňa bolupdyr, 60 nefer adam, içinde emirleri, başlary, içinde alymlary, mollalary we bilimli adamlary we kefi ýörüýän hakylly adamlary-da şu 60 neferiň içinde bolup, Medine-i Münewweräge Muhammet pygamber aleýhissalatu wesselamyň mübärek huzuryna barmaly bolupdyrlar. Huzury baryp, ýüzbe-ýüz şafahan gürrüň edeýliň diýip. Oham bular ýollar kesip, wagtlar geçirip Medine-i Münewwere Resulullah aleýhissalatu wesselamyň mübarek mesjidine gelipdirler. Ashab-y kiram Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bilen ikindi namazy okyp bolanlaryndan soňmuş. Oham olar gelip Pygamberiň mesjidinde öz ybadatlaryny etjek bolupdyrlar. Ashab Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň ýarlary Ýok, ijaza ýok diýjek bolupdyrlar. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Da'uhum, zat diýmäň diýipdir. Goý näme etsele etsinle diýipdir. Şolary öwrenişdirjek bolup, bir darykmarly ýanak aňyrdan gelende ýürekleri jaýlaşar ýaly, Işgäli ýok, öz bernamalary bilen bolubersinler diýipdir. Olar öz bernamalary, öz ýanynda batyl ybadatlaryny edenlerinden soň daşaryk çykypdyrlar. Gaty pully, maldar, heý bir owadan eginbaşly, ýüpek eginbaş, barmaklary zenanalar ýaly altyndan, gyzyldan dolumyş. Şaýlary, ennamlary beter daýaw adamlar we ennam jany bahaly eginbaşdan we altyndan dolumyş. Ellerinde parçalar barmyş. Parçalarda hemmesi äksli, suratly, geň-geň parçalarmyş. Oňam olaň bolup duran ýagdaýlary bir maldar, pully adam hewri giň egin-başly bolansoň, Medine-i Münewwera garyp sahabalar gözläp aňňalyp durşularyna, Teşewwefet nufusuhum iled-dünýä, Bäh, biziň-de şijire malymyz kän bolsaýdy-da diýip, gözlerini şolaň mallaryna tikipdirler. Ýürekleri şolaň mallaryna höwes edipdirler. Biz-de şidir bir mally adam bolsak, pully adam bolsakdyk-da diýip. Şonda indi musulman Resulullah aleýhissalatu wesselamyň sahabalary da bular ýürekleri olaň dünýelerine gitdi. Allah Taala şonda Kurany Kerim aýy kerime iberipdir. Şu aýy kerimäni okyp bereýin. Inşallah üstünden bir howlukmany on dagyga dagy dersini alaýlyň. Belkim il günümizden çürim bir ders bolsun. Magtymguly şan aýdýar-da, Ýalançy ýeri däl adam uklasyn, Kim gulak biýr, diňläp sözüm haklasyn. Mahdumguly, nesihat kyl, saklasyn, Täze gelen ärler köne saraýa. Bu dünýe he bir köne saraýdyr-ha. Bu dünýe düňkülläp ýören patyşalar geçirdi-ha. Bu oturan ýerimizde patyşalar geçipdir. Jurjan şäheri bolup geçen ýer. Müň ýyl mundan ozal Reý ýaly, Tahran ýaly, Buhara ýaly, Horezm ýaly ulakan şäherdir ha oturan ýeriňiz. Kerwen çekilýänmişdik. Musafiratlar çekilýänmişdik. Tijarete gelýänmişdikler. Ylma gelýänmişdikler. Düýeler bilen, atlar bilen, eşekler bilen kerwenler geçipdir ha bu oturan ýerimizden. Bu taýy köne saraýdyr. Magtymguly şan aýdýar, Magtymguly nesihat kyl saklasyn, täze gelen ärler köne saraýa. Täze gelen ärler bar ine biz ýaly köne saraýa gelipdir. Magtymguly şan nesihatyňy aýt-da gal, indiki täze geljekler goý ders alsyn diýip. Şol aýtmyşlyn bir dünýe barada, şu mal barada inşa Allah bir muhtasar mufid indiki ösjeklere, indiki önüp ösjeklere bir ders edip hyzmatyna ýetireýin. Gadryn bilen adam dünýesi we ahyreti abat bolmaga sebep gürrüňler-de. Hulasa Şomuga sahabalar ol kafyrlaň egin-başyny, olaň bolup durşuny görüp, dünýä höwes edip, Bi, bijire biziň-de malymyz bolsa-da diýip, ýürekleri höwre höwes edende, Beýik Allah Tagala aýat iberipdir. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eunebbiukum bi hayrin min zalikum للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة وأزواج مطهرة ورضوان من الله Wallahu basirun bil ibad. Allah Taala aýy kerimeyi beripdir. Kul aunabbiukum bi hayrin min zalikum. Eý Muhammed pygamber döwrüňdäkilere aýt. Şolaň egin başyndan we barmagyndaky altyn kümüş gyzyldan gowy zady aýtmaýynmy sizlere? Lillezine ittakaw inde rabbihim jennatun tejri min tahtiha'l enhar. Insan dünýe ýaşaýşynda Allaň yşkynda we adynda we ýadynda ýaşasa we Hudaýyň haramyndan gaçsa, olar üçin Allah Taala jennet, behişt, türkmen uçma diýer. Uçma teýýarlap goýdy. Eteklerinden ýaplar akýan we arassa, hiç kim bilen ozal ýatyp turmadyk hur gyzlar teýýarladym. We ahyrynda, Wa ridwanun minallah, Allah şolara razyçylygyny berjekdir. Allah Tagalaň razylyk möhri basyljak şolara. Wallahu basirun bil ibad. Allah Tagala öz bendilerini, mahluklary içi-daşyny görüp bilip durandyr diýýär. Ine şu aýat inipdir. Mu'min musulman doganlar. Ine ýaňy deslapda aýtdyk. Dünýäň gerekligi barada. Dünýe sen ahyretiňe aşyň barýaň, oglan uşak, är heleý, ene ata. Garyp-gasar, öz iýip-içgiň, ýaşaýyşda dünýe gerek-dä, egin-baş gerek, iýip-içme gerek, ýatyp-turuw gerek. Emme biz ýerek gaşyn barýas, ahyrata gaşyn barýas. Gör jynazalar nagadar kän. Bäş wagt namazyň bäşisinde-de mydam jynazalar gygyrylýar. Heý, ahyrata gaşyn barýas. Ahyrata gaşyn barýarkaň, iň ulkan yştyba zat, şu dünýäni ýüregiňe salmak. Eý, jawan dost! Gowy gulak as, Hajy däde, sen-de düşündi içeriňe Hudaý üçin aýt-da. Bir iman gürrüňden içeriňe düşündir-de. Dünýäni ýürege saltmaly däl. Ýagny näme ýürege salmaly däl? Eý, jan doganlar! Näjüre bolýa bir gelin äriniň öýünde ýaşap be. Behterin zindigisi bar. Emme şo zenany görýä öz hamana ýa aýal dogany özünden maly ýokary ýaşaýa. Şu gelin äre barypdyr da bir gyz oglan. Aýal dogany ýa özüniň gatnaşýan bir boýdaşy tanyşy muň zindigisinden ýokary. Ine, şu är-heleýiň arasynda zindigiň süýjüligi ýok-da. Näme diýip, mydam ezýet-dä ärine, biziň günümiz näme diýip şolar ýaly bolmaly-dä diýip. Özi-de ulakan gelin bolupdyr. Oňa muňa äri her näme aýdasyna, gulagyna girmeýär. Mydam dawa-da aralary. Näme diýip, ozal ene-atasy näme diýip şu gyzyň ýüregine salmaýar. Näme diýip ozal ýüregine salmaýar. Näme diýip gyzyna hyýanat edýär. Näme diýip Alladan gorkmaýar. Näme diýip o gyzyň ýüregini garaltýar. Ol gyz oglan gelin bolmaka ýogsa ene dädesi aýtmalyla jan gyzym Hudaý berse şükür et bermese sabyr et halkyň zindigisini gözläp öz zindigiňi zaýalama Hudaý pygambar we hakyl we iman we danyşment bilim hekim hemme kişiň aýdýan gürrüňi şüdür diýip da aýtmaly dämi. Zol şoň zendigisi, şoň zendigisi, şoň zendigisi we nagadarda şoň üstüne är-heleý bolup biri-birinden aýrylyşmaly, porsy äpberkitjek dünýeden çürim ärzeşi barmy şoň? We nagadarlar gör, dogan-doganyň arasy dünýeden çürim aýrylyşmak bula suw boldy iliň içinde. Ýöne suw içip duran ýanak. Pul ara düşse, ýer ara düşse, dünýe ara düşse, aýal dogan erkekden rahatjak kesilmeli, äpberkitmeli dünýeden çürim. Äpberkitmeli dünýeden çürim öýde. Hezreti Nuh pygamber 950 ýyllap hut Kurany Kerimde bar. 950 ýyllap kowmunyň içinde nesihat beripdir. Felabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. 950 ýyllap gygyryp gezipdir nesihat edip. Hop, pygamberlik berilmäkä-de birniçe ýaşandyr, ondan soňram-da birniçe ýaşandyr, 1500-e golaý ýaşapdyr şu hezreti Nuh. Oňam Yzraýyl perişde jan aljak bolup geleninde aýdypdyr, Ýa atwalal anbiýai umran! Eý, iň pygamberleň uzak ýaşany diýipdir. E, 1500 kän ýaş bolýa-ha. Näçe ýaşymyz bar? Iň ulukan ak sakgal garrylymyz 70-80 ýaşda näme? 1500 ýaşa golaý-ha. Nätdiň dünýäni diýipdir. Hiý geçirip bilmän ahyryna ýetirdiňmaý diýipdir. Ýogsa nat azap beripdir. Bihuş bolýanmyşdyk adamlar urallarynda. Hezreti Nuh pygamber. Huşa gelip ýene milleti eý beýtmeseneň, eý Allah bile bolsanaň diýip, bu gadar azaplary geçiripdir ha. Onda-da aýdypdyr, Keddarin leha baban He-e-eh! diýipdir, dünýe diýipdir, 1500 ýyl ömrüm bir haýýat bolar, iki gapysy bar. Şu metjidimiziň iki gapysy bar-da, biri ol ýokarda, biri sada kiçejik gapy bar aşakda. O gapydan girip durman, o gapydan çykan ýaly boldy, olar gün geçdi diýipdir. Bir haýýadyň iki gapysy bar, bir gapydan girip, bir gapydan çykan ýaly boldy diýipdir. Dünýe döwranynda açyk tut eliň, Dünýe senden geçer, döwran eglenmez. Heý, Magtymguly şan gowy aýdýar. Dünýe döwranynda açyk tut eliň, Dünýe senden geçer, döwran eglenmez. Nader dawaly bolýar şunuň üçin. Nader ýalandan kasamlar içilýär dünýeden üçin. Allaň adyny orta oklaýar, wallahi diýip, gazyň ýanynda, datgüsteriň içinde ýa öz aralarynda Allaň adyny ýalandan orta oklap otyr, bir tümenden çürim, dolardan çürim. Ine, nämeden bolýar şi? Zindigi gerek da diýip, ýo zindigi geregiň gürrüňde. Dünýäni ýüregine salypdyr, pahyr heläk bolup barýar. Heläklik ýagny dargamak-da. Ýalandan kasam diçýä. Alla ýädim, dur şuna ýalanda. Adam kefine ynanar ýaly bolmandy. Nä dünýäni ýüregine salypdyr-da. Bar allamaýa diýeli. Bar şol dogry diýeli. Ýöne dünýäni ýüregine salyp, şo ýatan ýerinde, öýünde-de şoň aram-eşi ýok-da. Edafyrak harç etse-de narahat. Öýünde biri kellesi agyryp meriz bolup şoňa derman almak bolsa-da narahat. Şu dünýe ýüregine salan adam hem dünýesi bibat, hem ahyreti bibat-da. Heläk bolýar. Eý jemagatlar! Dünýe adama gerek, ýöne ýürege salara ärzeşi ýok daşyň. Bi şu mahala çili belli boldy haşa. Hezreti Omar razyýallahu an heýf çalasym geçip barýar. Üstünde dagy durup-durup oturmaly görüň ha. Hezreti Omar razyýallahu anhuň zamanynda bir kän pul gelipdir. Bahreýn ýanak ýeriň gyzyllary gelipdir. Zekatlary gelipdir. Höý kän-kän mallar. Hezreti Omaryň öňüne dökülipdir. Hezreti Omar razyýallahu anh möňňürip aglamana durupdyr. Möňňürip aglapdyr. Oňam Hezreti Abdurrahman ibn Awf aýdypdyr, Eý Emirül Müminin, näjire şükredip gülmeli wagt näme aglaýaň sen? Ýüregimizi gymyldatdyň-da bir adam, ulkan adam aglasa, ýüregiň üýtgeýär-de. Sen näme aglap otyň diýipdir. Häý diýipdir, pul mal ara düşse kine küdüret, agzalalyk, ýalan köpelýär-dä şu zatlar diýipdir. Gorkýan-da sahabalaryň arasy şyjyr zat bolamasa, näjire ak gowy adamlar Resulullahyň şägirtleri dünýä aralaryna düşüp bozulamasalar boljak diýipdir. Şoňa ýüregim agyp, şoňa pikirim harap bolup aglap otyryn diýipdir. Uly kon ders almaly zat-a. Ýene aýdýan, näme hak zat aýdylmak gowy-da. Nahak zat aýdylyp otyr, nähak zat aýdylmaly dälmi? Haky aýdyp bereýin. Bu gürrüň Hytaý bilen hal bolmaýar. Biz oglan-uşagymyza düşündirmeli. Özümizden kiçilere düşündirmeli. Şu dünýe, eý jemagat, şu hüjräň içinde bir wagt şäherimiziň içinde bir uly kon bir tähsilkärde adamyň ogly geldi. Dädesi aýtdy, ogluma bir sataş diýip. Bir sögýä şul oglan dädesine. Bir sögýä. Agzyna geleni aýdyp otyr. Heý, heý, dädeňdir, beýtme. Dur meň kefime gulak as sen, gulak asanak-da. Bu nämä sögýäň diýende, meň ýoldaşym bar diýýä, dädesi äsliň ugruna uly-kon-kon tükan äberdi, dädem maňa näme şu zatlar äbermeýär diýýä. Maňa bir kiçijik tükanjyk açyp berdi diýýä. Terbiýesi najur. Terbiýesinde ozal Şo ene-ata bar. Ozal är-heleý bolup, mydam dünýäni gürrüň etipdir oglunyň ýanynda, indi oglundan netijesini görüp otyr. Bir gezek oglunyň ýanynda aýtmandyr, Jan oglum, jan gyzym, dünýe gerekdir, emme ýürege salara ärzeşi ýokdur diýmeli. Ine, şuny biz oglan hakykat gürrüň diýýänem ştaý. Biz içerimizde aýtmaly, dünýäni kowalaýly, ýöne ýürege salmaýly diýmeli. Ýagny, şuny düşündirmeli, dünýäň ärzeşi ýok ýakalaşyp durmaga. Dünýäň ärzeşi ýok, ýalandan kasam içme. Hakyň berme. Hakyňa ýet. Hakyňy mydam döküp ýörme. Ol öz ýerinde. Emma ýalandan kasam içip, ýa özüňkini nahakdan hak etjek bolup, ýa allajak bolup, ýa doganyň, ýa aýal doganyň, ýa öz eneň, dädeň bir Kemräk berjek bolup, ärziş ýokdur jan oglum, jan gyzym diýmeli. Bahyllyk edelerde ärziş ýok diýmeli. Döwrüň gözlemäne-de ärziş ýok diýmeli. Eý, oň bijire öýi bar, oň bijire maşyny bar, oň öýi bijirek, oň haly-halçasy bijirek, oň perdesi mubili bijirek, meň öýüm nä bijirek. Beýdip ýörme ogul-gyzym diýmeli. Hudaý berse, şükürini et-de, keýp et-de, haýyrlan, zekatyny-da çykar-da garyp-gasar gözle, o bu bir gowy zat. Hop Hudaý saňa bermändir, kynçylykda ýaşapsaň, sabyr et, bize bir gowy zat, Muhammet pygamber öýünde aýda bir gezek käde nahar bişmeýänmiş, hurma, suw, hurma, suw, hurma, suw, hurma, suw. Kä wagt bolupdyr, hezreti enemiz Aýşa aýdýar, bir aýlap öýde bir ot ýanmardy diýýär. Iýmäge zat ýok, ýakmaga zat ýok, tüsse çykmardy öýden diýýär. Oňam bir ýerden bugdaý ýokdy diýýär, Medine-i Münewwerä gelmändir birnäçe wagt. Oňam arpa geldi diýýär. Arpany un edip, O-da dogry un edilmedi diýýär. Şondan çörek bişirdili we pygamberimiz suw bilen şo çörekden iýdi, o-da bokurdagyndan gylçyk bilen zat bilen dogry sowrulmandyr-da, üh-üh edip Resulullahdan zordan iýdi diýýär çörek bilen şo arpa çöregi. Hop näme ders almaly dälmiş zatlardan. Arpa çörek ha, ýumşajyk şumal çörekçilerde nan bardy bişip duran näjele çörekleň gürrüňde ha bugdaý çörek tabula. Pygamberjan aleýhissalatu wesselam üsgürip-üsgürip suw bilen içip-çik iýdi şony diýip aýdýar. Hop, indi şu gürrüňlerde bir ters adamlar bardyr ilunyň içinde. O gadym zaman geçdi, nä biz-de şeýtdirip ýörmelimi? Hiç şu gürrüň şony aýdýarmy? Bu gürrüň ony aýdanak. Bu gürrüň şu bir buzurgwar, şu ulukon, şu gözümiziň nury, şu başymyzyň täji, şol Allaň baryp batan dostundan ders almaly ki, dünýeden çürim ýakalaşmaly däl. Dünýeden çürim kini-kuduret ärzeşi ýok. Dünýeden çürim är heleý arasy açylyp otyr. Dünýeden çürim on ýyl bolupdyr är heleý häzir-de dawalylar. Näjere jowan wagtynda gülüşip, elleşip gezip bermeli är heleý dawa bilen geçirip barýarlar-da. Bä, gümmetde bir nefermi? Bir nefer barmy oňşuk gezip beren? Bir neferiň dawasy däl, indiki ösüp beren hemmesi şeýtdirip barýar. Magtymguly nesihat kyl saklasyn, täze gelen ärler köne saraýa. Biz şuny indikileri bir ajibe owadan düşündirmeli, indiki önüp ösüp barýan bir gowy ýaşasynlar. Indiki oglan, gyz kanagatda ýaşasynlar. Onuň munuň zindigisine göz tikmesinler. Sadaja Hudaý Taala berse şükür, bermese sabyr, ahyret derejämiz bolar. Magtymguly şa nä owadan aýdýar. Ýigitler, sözüme bir gulak asyň. Ajyp aýdypdyr, ýagny jan çekip aýdypdyr. Hudaý ruhuny şat etsin. Hudaý ruhuny öwlüýalaryň dostlarynyň içinde goýsun. Göze türkmençe sadaja edip aýdyşyny. Ýigitler, sözüme bir gulak asyň. Jowanlar aýdypdyr-a. Ýigitler, sözüme bir gulak asyň. Hop, näme diýýäň göreýli Magtymguly şany. Ýigitler, sözüme bir gulak asyň. Dünýe dostlugyn tamasyn kesiň. Dünýe gerekdir. Ýöne dünýe bilen dost bolmaga erzeş ýok-da. Dünýe dostlugyň tamasyny kesiň. Haýsy ýan köp bolsa yşkyň, höwesiň, ýatsaň-tursaň hyýalyňdan gitmez hiç. Pikiriň, ýüregiň, yşkyň nämä gitse, ertir-agşam pikiriň şondadyr. Pikiriň imanyňda bolsa, agşam ýataňda Allany zikr edip ýatarsyň, ertir turanmaýyň, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillah, Hudaýa şükür, hany onda diýip, Hudaý ýadyňa düşüp durar. Pikiriň dünýede bolsa, dünýe bilen gidersiň. Pikiriň haramda bolsa, ýatsaň tursaň şo haram bilen gidersiň. Şeýtdirip-de gara ýeriň etegine gitmeli. Ine, dünýäň gürrüňi. Ad-dünýä daru mamarrin, la daru makarrin. Altyn bilen ýazyp goýmaly gürrüňler. Heý, men fursat wagt azalyp barýar. Indiki Mesihileň gürrüňine-de gireýin. Ad-dünýä daru mamarrin, la daru makarrin. Ad-dünýä daru mamarrin, la daru makarrin. Dünýe geçelge ýerdir, duralga ýer däldir diýdigi. Gözümiz bilen görüp durus. Ine geleýli Resulullah aleyhissalatu vesselamyň mübärek ýaşaýşynyň gürrüňlerine. Mesihiler owadan egin-başlar bilen geldiler. Allah Taala-da göz çykmaň diýdi. Hudaý berse şükür, bermese sabyr diýdi. Oňa Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam mesihileri kenara çekipdir. Kurany Kerim okyp beripdir. Islama we Allaha çagyrypdyr. Laqad kafara allazina qalu innallaha huwal mesih ibn Maryam. Kurany Kerimde bar. Hazreti Isaga Allah diýen adamlar kafirdir diýipdir. Hazreti Isa Allah'ın ogly diýen adamlar kafirdir. Jibril we Hezreti Isa we Allah üç Hudaýdyr diýen adamlar kafirdir. Altylanjy paraň ahyrky säfelerinde bar. Suriýe Mäidäň ortalaryndan geçeňden soňra. Mesihiler aýdypdyrlar, içinde biri kepläpdir. Kunna muslimina kablekum. Eý Muhammed, senden önçäk biz musulman öz dinimiz bar diýipdirler. Aleyhissalatu vesselam şo kafirler şeý diýipdir. Eý Muhammed aleyhissalatu vesselam, senden önçäk öz imanymyz bar diýipdir. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Kadaptum. Aldadyňyz diýipdir. Yamnaukum minel islami salasun. Ibadatukum as-salib we aklukum al-khinzir We za'mukum enne lillahi ta'ala weleden. Aldadyňyz diýipdir. Musulman bolasyňyz gelýär diýipdir. Meň hak pygamberdigimni bilýäňiz diýipdir. Üç zatdan galarsyňyzmyka diýip, daşarda kafir bolup ýaşapbaňyz diýipdir. Biri salibiň öňünde sejde edýäňiz diýip, atanak, belabe. Isa pygamber salib edilipdir diýip, aldaýaňyz diýipdir. Şoň öňünde durup sejde edýäňiz diýipdir. Salibiň öňünde sežde etmek kafirlik dälmi diýipdir. Imanyň etegine, Islam we Kuranyň saýasyna girseňiz, salibiň etegine sežde etjek etmeli däl diýip, şondan çim gireňizak bir diýipdir. Ikilenjisi, Islama girseňiz doňuz iýip bilmeýäňiz, huk, nejis terin heýwan, iň aşgal iýýän heýwan. Iň behterin gowy görýän zady maslyk, maslygyň bir eçegesini gowy görýär doňuz. Doňuzyň iň gowy görýän zady maslyk, maslygyň da rudesini gowy görýändir. Gowja bileň. Doňuz iýýäňiz diýipdir. Doňuzdan galmajak bolup şeýdýäňiz diýipdir. Üçülenjisi Allahyň ogly bar diýip aýdýaňyz diýipdir. Oham olaň biri kepläpdir. Al-Mesih ibnullah li'ennehu la aba lah. Isa pygamber. dädesi ýok, ondan çürim Allaň ogly diýipdirler. Isa pygamber dädesi ýok, onuň üçin Allaň ogly diýäs diýipdirler. Ýagny düşünmeli gürrüň. Ýagny özlerinden aýdýarlar. Injilden delilleri ýok-da. Tekrar edeýin. Olar aýdýanmyş, El-Mesih ibnullah, li'ennehu la aba leh. Isa pygamber Allaň ogly diýipdirler-da, şon dädesi ýok bolansoň diýipdirler. Injilden delil getirmeýänmişjikler. Şon Injilde bu gürrüň ýok. Injil Isa pygamberiň getiren kitaby. Ýene biri kepläpdir, El-Mesih huwallah, li'ennehu ahyal mawta we ahbara anil guyub we abra'a minel adwa'i kulliha we halaka minat tini tayra. Ýene biri kepläpdir, Ogly diýseň-de diý diýipdir. Isa pygamberiň özi-de Hudaý diýipdir. Bir-de Injilden delil getirmändir. Delilim bar diýipdir şol kafir mesihi. Delilim şi diýipdir, ölüleri direltýär diýipdir. Delilim şi gözi körleri gözli etdi diýipdir. Alany, ennam alany dograltdy diýipdir. Hudaý bolansoň edýär daşlar diýipdir. Ýagny özlerinden aýdýanmyşdyklar, Injilden delil getirmeýänmişdikler. Üçülenjisi aýdypdyr, Eý Muhammet diýipdir, aleýhissalatu wesselam. Fe alama teştemuhu? Näme sen Isa pygambere sögýäň diýipdirler. Pygamberimize şeý diýipdirler. Bu men näme diýýän sögüp diýipdir. Näme Isa pygambere Hudaýyň guly diýip aýtýaň, ol özi Hudaý diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Ajal huwa Abdullah we kalimatuh. Elbetde Allaň bendesidir Isa pygamber diýipdir. Oham aýdypdyr, Allaň bendesi bolýan bolsa näme diýip dädesi ýok diýipdir. Atasyz dünýä gelmedimi diýipdir. Atasy Allah bolansoň da diýipdir kafir. Oham Resulullah aleýhissalatu wesselam oturypdyr. Allah Taala aýat inderipdir. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Inne mesele İsa indallahi kemeseli Adem halakahu min turabin thumme kâle lehu kun feyekûn El-hakku min rabbike felâ tekun minel mumterin. Beýik Allah Teala aýat inderipdir. Şolaň jogaplaryndan çürim. Olar aýtdylar, Isa pygambaryň dädesi ýok, ondan çürim Allaň ogly diýdiler. Allah aýat inderipdir. Onda olara aýt, Hezreti Adamyň dädesi-de ýok, enesi-de ýok, näme diýýäňiz diýip aýt diýipdir. Isa pygamberam Merýemden dünýä geldi. Emma hezreti Adamyň dädesi-de ýok, enesi-de ýok, näme diýýäňiz diýip aýt, jogap tapmazlar diýipdir. Aýat inipdir, Inne mesele Isa indallah kemeseli Adem, halakahu min turab, sümme kale lehu kun feyekun. Hezreti Adam ondan-da geňräk, dädesi-de ýok, enesi-de ýok. Gumdan ýaradyp, ruh iberip, dünýä gelmedimi diýipdir. Ine, Mesihiliň gürrüňini häzir ştada bir goýaýlyň. Birniçe bir gürrüňleri we ylymlar bir zamanlar geçipdir. Mesihili bir gapdal alymlar bilen oturyp, islam we musulmanlaryň alymlary bir gapdalda oturyp, Bähs bolup, munazere bolup, aralarynda bir geçen gürrüňden iki-üç sanjak we islam we musulmanlar hak jogaplary berip, mesihileriň bir topary musulman bolup we bir topary-da kafyrlykda galan ýagdaýlaryny hyzmatyňyza gysgaja ýetireýin inşallah. Deslapky musulmanlaryň ulamalarynyň aýdan kefi mesihilerden çürim we hemmämizlerden çürim bir ylym bolar. Aýa tamam pygambarlar kelime-i tewhid la ilaha illallah Allahdan başga hiç bir ybadat edilmege şaýestegisi ýokdur diýip, şunuň bilen geldimi gelmedimi diýipdirler. Mesihiler aýdypdyrlar hawa, hemme pygambarlar şunuň bilen geldi. Hop, biz bir tek Allah bar. Bir tek Allah bar bolsa, siz nähili üç diýýäňiz diýipdir. Hiý, üç bilen bir bir boljakmy diýipdir. Hakly belli zat dälmi diýipdir. Siz aýdýaňyz üç Hudaý bar diýýäňiz diýipdir. Bir Allah bar. Tamam pygamberler la ilaha illallah bilen geldimi gelmedimi? Geldi. Hemme pygamberleň getireni şol. La ilaha illallah wahdehu la şerike leh. Wahdehu la şerike leh. Allahyň şerigi ýok. Nähili üç diýip aýdýaňyz diýipdir. We yzy. Eger üçüsini üýşürip bir Hudaý diýen bolsaňyz diýipdir. Allah we Isa we Merýem. Allah we Isa we Jibril. Üçüsini üýşürip bir Hudaý diýen bolsaňyz, onda Hudaý üç tike diýip aýtmaly bolýaňyz. Aý ýaşyn pygamberler Hudaý üç tike diýip aýdýarmy diýipdirler. Muňa-da jogap tapmandyrlar. Ikilenji gürrüň, musulmanlaň aýdan kesi. Aýa Isa, Isa Ruhullah, ala nebina we aleýhissalatu wessalam. Näme diýip geldi ýeriň ýüzüne? Pygambar diýip geldi. Özüňiz aýtdyňyz, pygambar diýip geldi diýipdir. Hi pygambar bolan men Allah deň boljakmy diýipdirler. Aýa Injiliň içinde ýüzlerçe ýerde ýokmy? Isa pygambar, muallim, rasul we nebi diýip. Injiliň içi doly. Şu mahalky Injillerde-de bar. Isa pygambar bir pygambar, bir muallim, insanlara terbiýet berýän insan diýip. Içi doly muallim we pygambar diýen bolsa, näjele pygambara siz Allah diýip aýdýaňyz diýipdir. Üçülenji gürrüň, Aýa Isa pygamber ynsanlara, Eý, adamlar, geliň, maňa ybadat ediň diýendirmi ýa, Eý, adamlar, Allaha ybadat ediň diýendirmi? Belli bir zat, pygamberiň etjek işi, Geliň, Allaha bende boluň diýendir. Ynsanlara Allaha bende bolmaga çagyrandyr. Tek beýik Allaha ybadat etmeli diýendirler. Dördülenji, Mesihileň aýdýan kesi. Onda näme Injilde ba? Injil Hazreti Isaň getiren kitaby. Kitaby asmany. Onda näme içinde ba? Isa ibnullah diýip. Ýani Isa Allaň ogly diýdigi. Injilde de ba özde. Muňa näme diýýäňiz diýip Mesihi ulamalar sorapdyrlar. Ulamaýy islam jogap beripdirler. Meger Injilde ýokmy, Süleýman-da Allaň ogly diýip, Süleýman pygamber. Injiliň birniçe ýerlerinde bar, Süleýman-da Allaň ogly diýip. We birniçe ýerlerinde bar, tamam salyh bendeli-de Allaň ogly diýip. E, Allaň ogly diýdigi ptada Allaň terbiýet beren we Allaň mähebbetinde ýaşap bilen ynsanlar diýdigi. Ol däde ogul diýdigi dälmişdik-de. Biz Injiliň içindäki ybarat, Isa pygamber Allaň ogly diýdigi, Allaň bendesi diýdigi, Allaň gowy görýän mähbuby diýdigi. Ondan çürim Süleýman pygambere-de Süleýman ibnullah ba. Tamam salyh bendeli ebnaullah ba. Onda näme diýip fakat Isa pygambere aýdýaňyz, Süleýman pygambere näme aýtmaýaňyz? We tamam salyh bendelere näme Allaň bendesi diýip aýdmaýaňyz, fakat Isa pygambere ogly diýip aýdýaňyz? Indi mes musulmanlaň beren jogaby. We hatda Injilde bar, teleke adamly iblisiň ogly diýip, şeýtanyň ogly diýip. Ýogsa şeýtanyň ogly däl ahym şol. Şeýtanyň mähebbetleşýäni diýdigi. Şeýtanyň dosty diýdigi. Bes ol Injilde bar, Isa pygamber Allaň ogly diýdigi, ol ogul manada däl, farzand manada däl, mähbub manada. Gowurýanlyk manada. Şon Süleýman pygambere-de Injiliň içinde Ibnullah diýipdir. Tamam salyh bendelere Ibnullah diýipdir. Ine, gysgaça mesihiýetiň bir Allaha şerik goýýanlyklary we Isa pygamber Hudaýyň ogly diýip aýtýanlary ýa Isa pygambere Allah diýýänleri görnüp duran bir batyllykda. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad. Emma ahyrkysy doňuz iýýänlikleri. Eý jemaatlar! Eý musulmanlar! Eý hak Allaň bendeleri! Eý hak Muhammet pygamberiň ummaty! Kurany Kerimde bir gürrüň bar. Ýene bäş dagyga oturaýlyň. Kurany Kerimde bir gürrüň bar, akylyň heýrana goýýar. Ýagny hak kafir musulman bolan mal şu gürrüň görse. Näme gürrüň? Asnam. Kelimeyi asnam. Sanam jemg asnam. Asnam manasy but diýdigi. Daşa Hudaý diýmeýärlermi? Şoňa araplar asnam diýýär. Kurany Kerimiň başyndan aýak bäş ýerinde bar. Asnam but diýdigi bäş ýerinde bar. Heýran galmaly, Kuranyň deslabyndan tä ahyryna çeli Bismilläden başlaýaň tä Kul a'uzu birabbin-nas tä Kuran tamam bolýança Asnam but bäş ýerde bar-da. Doňuz-da dogry bäş ýerde gelipdir-de. Oň üstüne geň zat, arak-da dogry bäş ýerde gelipdir. Üçüsi meňzeş diýdigi-de. Doňuz bäş ýerde gelipdir, hinzir. Arak bäş ýerde gelipdir, asnam but bäş ýerde gelipdir, rob. Gorky diýdigi. Hiý Hudaýdan gorkmaýalym diýen ýaly-la. Gorky, ro'b, arap dilinde. O-da bäş ýerinde gelipdir. Haibin, habe, doňyk galdy, maksadyna ýetmedi diýdigi. O-da bäş ýerde gelipdir-de. Bäşisi-de bäş ýerde gelipdir. Biri-birine reptle. Her gaýsy başga-başga ýerde ha. Bäşisi bir, bäşisi bäş ýerde. But, asnam, kafirler, müşrikleň gür. Arak bäş ýerde, doňuz bäş ýerde. Hudaýdan gorkmak, ýürege gorky düşmek, sandyramak bäş ýerde. Hit bolup maksadyna ýetmän ölüp gitdi bäş ýerde bar. Ine başga nesihat aýtyp bermeli däl. Musulman kafirden çürim boljak daş. Aham ahyrkyja gürrüň gysgaja geçireýin, bir kuş dagyga wagtym tamam bolup gelýär. Bu keplere gulak asmandyrlar mesihiler. Öňki öňküçilik. Onda Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Hudaý maňa emr etdi diýipdir. Eger indi islama girmeseňiz bi kepli, bi ylymla bilen hemmäňiz üýşüň çöle çykyň diýipdir. Men-de öz içerim menen çöle çykjak. Her gaýsymyz bir gapdalda duraýlyň, betdoga edeýliň. Hudaýa kimiňki ýalan bolsa bizi dargat diýip diläýliň diýipdir. Çykyň orta diýipdir. Mubahele diýýärler adyna. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam körekeni Hezreti Ali Murtaza radıyallahu anh körpe gyzy Hezreti Fatyma Zahra radıyallahu anha we Pygamberimiziň işli gülli güli Reýhanateý Nebi jennetiň jawan oglany Hasanjan we Huseýinjan dört bolup daşaryk çykypdyr. Pygamberimiz aralarynda bäş nefer. Bu dört däne içerisindäki Hezreti Ali, Hezreti Fatyma, Hezreti Hasanjan Huseýinjanlara aýdypdyr, Her haçan men doga edemde siz ämin diýiň fakat diýipdir. Oňam bäş bolup ugrap barýakala Mesihileň ol kollary aýdypdyr. Görýäňizmi gelýärler diýipdir. Ol nurany ýüzi gözleri gözläň diýipdir. Şolar eger doga etseler daglar goparylsyn diýse daglar goparyljak-ha diýipdir. Hak pygambardygyna bilýäs diýipdir, ondan üçin betdoga girmäýliň diýipdirler. Musulman-da bolmaýlyň, göreýli näme diýýärler diýipdirler. Täsip adam ýykaýan ha. Tekepbirlik adam dargadaýan ha. Ýo, näme diýip öz ýanyndan özüňi dogrulamak adamy betbagt edaýan. Am eý Muhammet diýipdirler aleýhissalatu wesselam. Ýo bolýa biz o jürek mubahele betdoga etişjek däl diýipdirler. Bize näme hökm etseňiz-da biz sulha düşjek diýipdirler. Am pygamberimiz bolýa kabul sulha düşeýli zor bilen pyçak goýup baýat musulman bolmalysyz. Hiý zor bilen birini musulman etip boljakmy? O jürek däl bolýa kafirlikde galmaly. Ýöne jizýe perdaht etmeli. Islama bir mukdar pul perdaht etmeli, tä musulmanlaryň tesellutynyň etegindediginiz sabyt bolup durar ýaly. Olar-da bolýa diýip, şony boýun alyp yzlaryna gidipdirler. Ine, bir topar mesihileň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübarek huzuryna gelipdi, ondan almaly dünýe, berse Hudaý şükür, bermese sabyr gürrüňi we mesihilere hak berilmeli jogaplar boldy. Allah Taala iman, emniýet, parahatçylyk, ýurt abadanlykdan aýyrmasyn inşallah. Allah Taala dünýä we ahyratyňyzy abat etsin inşallah. Sagat gijäň ýary on bir bolup barýar. Resulullahyň ýaşaýşyny eşdeýin diýip üýşüpsiňiz. Inşallah jennetde oturyşmagyň-da mukaddemesidir bi inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup-da okaýaýlyň, öteli, il-günümize we Watanymyza doga edeýliň. Okyberiň. Subhane rabbike izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Eyvahu nişan hoca ilahi amin. Müşkillerimiz we doga etmeli diýipdirler. Hatmy Kurany Kerimler we hususan merhumlar we bir galman gelip beren adamlaryň ene dädesinden aýrylan ma Molla Gurbanjan galman gelip beren adam ma. Rahmatulla jan diýip hemmelerine doga ediwer. Bir dine zähmet çekip beren adamyň birinde ejesi merhum boldy. Ilahi amin. Beýleki musulmanlar diri ölülerimizi hemmesine yhlas bilen doga ediwer. Amin jan Hudaý. Iman ýörüp dursun, mähebbet ýörüp dursun, bereket ýörüp dursun, emniýet ýörüp dursun, agzybirlik, ittihat ýörüp dursun jan Hudaý. Mesjit medreselerimiz ýörüp dursun jan Hudaý. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin ýa Mujib. Amin ýa Allah. Birahmetike ýa Erhamer Rahimin. Barakallah hemmäňize. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaň.